Şu günler Türkmenabadyň karantin zolagynda saklanýan adamlaryň arasynda COVID-19 keseli ýaýraýar. Kesel ýokaşan adamlaryň ençemesi hususan-da 13 aprelde Türkiýeden baran uçarda ýurda getirilen raýatlar karantin zolagynda keseliň ýaýramagy bu ýerde saklanýanlaryň arasynda nägileligi tutaşdyrdy. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň 10-njy maýda beren maglumatlaryna görä, şol ýagdaýlaryň bir bölegi Liwap vilayatynyň baş karantininde ýene bir bölegi Türkmenabadyň ýokynç keseller hastahanasynda 3 hepdelik ýerleşdirilipdir. Ýokynç keseller hastahanasynda ýerleşdirilende koronavirus ilki başda test arkaly tasdiklanypdy. Emma şu günler ýurda getirilende COVID-19 tapylmadyk we baş karantin zolagynda saklanýanlaryň arasynda keseliň ýaýramagy ma'lum boldy. Hususan-da 5 senan test arkaly tasdiklanan koronavirus sebäpli baş karantin zolagyndan Türkmenabadyň ýokynç keseller hastahanasyna geçirildi. Başta şol keselhanada ýerleşdirilenleriň bir näçesi bolsa karantin möhleti gutaryp öýlerine goý berilipdir. Ýatlasak pandemiýa sebäpli Türkiýeden Türkmenistana wagtynda dolanyp bilmedik raýatlaryň 165 sanysy 13 aprelde Türkmenistana alınıp barilypdy. Olaryň arasynda bir aý almaşgaly 19 aprelde aradan çykypdy. Böwrek näýatazlygyndan ejir çeken diýen keseli sebäpli Türkiýede operasiýany başdan geçirip ýurduna dolanypdy ýa-da habarçylary şol uçar bilen getirilen raýatlaryň 50den gowragynyň saglyk meseleleri sebäpli Türkiýede bolandygyny anyklapdy. Şu gün Türkmenabadyň baş karantin zolagynda keselçiligiň ýaýramagy we şertleriň hem düzgünleriň bozulmagy bu ýerde saklanýan adamlaryň arasynda nägileligi tutaşdyrdy. 7-nji maýda ençeme adam özleriniň karantin möhletinden has uzak saklanýanlygyny aýdyp, bir ruhsat çykmaga tinanşypdyr. Emma karantin işgärleri polisiýany çagyryp, daş töweregi ýapyp, gabawy güýçlendiripdir. Ýurda getirilenleri üzgünlikde saklamak boýunça resmi wagt möhletiniň 21 gün bolmagyna garamazdan karantindekilerin ençemesi şol ýerde eýem 25 günläp bolýarlar. Protestçilerin talabyny dinlemek üçin häkim Amangeldiýew barypdyr we adamlaryň karantinde möhletinden uzak saklanmagynyň sebäbini koronavirus ýokaşan ençeme adamyň bardygyny, galanlaryň hem kontaktda bolany üçin saklanmaly boljakdygyny, munyň hoply keselçiligiň ýaýbanlanmagynyň öňüni almak üçin edilýänligini düşündiripdir. Şeýle häkim düzgüni bodanlaryň jinaýat jogapkärçiligine çekiljegini duýdurup, täze karantin möhleti gutaran soň galanlaryň goý beriljekdigini wada beripdir. Emma häkim göz öňünde tutulan takyk wagt möhletini agdamandyr. Bu arada karantinde saklanýanlaryň garandaşlary Azatlygyň habarçylaryna gurrun berdiler. Azatlyk radiosu Liwap vilayatynyň häkimliginden resmi maglumat alyp bilmedi. Habarçylarymyza ma'lum bolşaly, Türkmenabadyň baş karantin zolagy Liwap vilayatynda ýerleşýän 3 tany karantinleriň biri öňkü guruluşy kampaniýasynyň jaýlarynda Amaderyanyň çep kenarynda ýerleşýän 500 adamlyk bu karantina daşary ýurtlardan getirilýän türkmenistanlylar ýerleşdirilýär. Ýene bir zolak 100 adama niýetlenýär we ol Özbegistan bilen Türkiýeden goýunda Farab gümrük postunyň gapdalynda ýerleşýär. Bu ýere etatan daşary ýurtlylar ýerleşdirilýär. 3-nji karantin zonasy ýanwar aýynda Liwap vilayatynyň Çärçe etrawynyň gün ortasynda gaz turbina jethasynyň guruluşyna gatnaşan daşary ýurtly hünärmenler şeýlede Türkmenistanda uly proýektleri amala aşyrýan daşary ýurt kampaniýalarynyň işgärleri üçin döredilipdi. Türkmen ýolbaşçylary ýurtda koronawirusyň bolmagyny resmi taýdan henidem ikrar etmediler. Soňky ýedek prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 13-nji noýabrda söýledi we ýurdun COVID-19-dan erkindigini nyktap, munyň gowandyrjy ýagdaýdygyny aýtdy we bu biziň uly üstünligimizdir diýdi. Şondan beri Türkmen ýolbaşçylary koronavirus bilen bagly ýurtdaky ýagdaýlary resmi derejede agdamadylar we keselçiligiň ýüze çykýan wakalaryny boyun almadylar. Türkmen häkimetleriň koronavirusyň bolmagyndan ýüz öwürýän wagtynda keselçiligiň ýurtda ýaýramagy we ölüm ýagdaýlarynyň köpelmegi dowam edýär.